Başka bir sabat günü İsa Mesih sinagoga barıp halka öğretmeye durdu. O yerde sağı eli şel açan bir adam bardı. Turat muallimleri bilen farseyler İsa Mesih'i ayıplamakçı boldular. Owa, gelin görelim. Ol sabat günü hassa şifa berermike ya da yok. Doğru, biz onu ünüs bilen idarlarız ve ayıplap tutarız. İsa Mesih onların pikirlerini bilip eli şel açan adama yerinden turdu orta açık. Owa, hemmelerin gözünün alnına dur. Hemmeňiz gulak asın. Size bir sowalim bar. Kanun boýunça sabat günü ýagşylyk etmek dogrumy ýa-da ýamanlyk? Biriniň janyny halas etmek dogrumy ýa-da helak etmek? Emma hiç kimden ses çykmady. Onsoň ol töweregindäkileriň hemmesine göz gezdirip çykdy da eli şel açan adama şeýle diýdi. Eliň uzat. Seledim. İsa bu adamı sagalttı. Onun eli sagaldı. Bir de onun yoğunu yanmalı. İsa bizim dipüde sorularımızı silamaya. Bir onu öldürmenin yolunu satmalı.